Assalamu alaikum, hormatly ildeşler. Assalamu alaikum, sapara, bilbil aydın. Salam kemine Bülbül Aydın. Selamun aleyküm. İyileşler selamun aleyküm. Selam vatandaşlar, selam Sapara, Kemine Aydın. Aleykümselam size de vatandaşlar hemen de selam. Bugün ildeşler, şu tarih arada gurun etmeli aslında birinci Täze Türkmenistan meselesine girmän o käbir zatları bir sıynet geçmeli, bir siyasi esasan hem siyasi sıyın vermeli. Şu bizim için gowy oldum, erwet oldum diýilen soramalda. Yine şol birinci sorulmalı sorulardan biri yine Rus imperializmine hava siyasi. Ruslar bizim için gowy oldum, erwet oldum diýilen sorap bilmeli. Şu wagta çelliğine hava hiç kim soran ok. Onu belki yakın bir ay ýalyk bir wagt bundan öň çalajy üstünden geçtik de yine Sovetler o barada siyasi bir neme pikir alma diýilen bir zatlara o sözünü etdik. Yine şonu bugün o giňişleýin rak o bir gurrun etmekçi bolýas. O näme üçin o diýilip soralan wagtda yine şu wagt bolup geçýän zatlar. Köpüsiniň o sebäbi şol Ruslaryň nemesinde ýatýan bolmaly. Şolaryň täsiri var, uly täsiri. Ulu täsir diýende o uly we meniň nemämden o negatif bir täsir var ona ama şu at gurrun etdikçe o yüze çıkar açılar ine. Ruslar o näme zat o etdiler. Türkmen jemgyýetine o nähil görýärdiler. Haýsy maksat bilen ulandylar. Türkmen jemgyýeti barada halamaýan o taraplary. Şonuň ýalyk we şoňa benzeş bir näçe häzir şu wagt adyny tutmadığım meseleleriň içine gireriz. Yine o arada da birinci Saparaga soramalymy kendiň o soragy. O Saparaga sebäbi şol döwürlerde ýaşap we şo döwürlerde ýokary nemelerde iş eden adamlardan biri şu wagt aramyzda bolanlardan. Ondan ýokary iş edenler hem bardyr ýöne. Häzir karşımızda Saparaga var, öňümizde. Şoňa soraly, Saparaga gurrun bersin. Rus-Türkmen ara gatnaşygy umumyň şu Sowet nemesinde nähildi? Sowetler nähildi? Bunu diňe Sovetler däl, aňarky Rus ýa-ni bu imperializmi diýelik. Ortaýadyň Orta Aziýany basyp alma. Sından boşurak seyretmediler. Ähli Orta Aziýada nädik geldiler, näme üçin geldiler. O da 1000 Türkmenistan 1881-nji ýyldan diýip şu Gökdep uruşundan hasap demedilýär-de. Ýöne bu uruş 1865-nji ýyldan ýani Orta Aziýa ekspedisiýalar ýerilip başlan bolmaly. Özüm bir Orta Aziýa medeniýet getirjek diýen baýdan gaşagynda gelýän bolmaly. O medeniýetin nämedigini endi şo getirip berjek, biljek medeniýetlerini bir täyin edip göreli. Orsiýet 1861-nji ýylda kripasnoy prava diýilýär-de. Şondan çıkan daýganlar gulýalak kripasnoy diýilýär-de. Ýani bir baýaryň ýa feodalyň nemesinde o haksyz hukuksyz maliýalak işde 1861-nji ýylda şo ýatyrylýar-da. Bulan Orta Aziýa nemeleriň ekspedisiýalaryň 1865-nji ýylda Orta Aziýa medeniýet getirmäge diýerler bolan medeniýetde bulan imperski plany var. Şu ýani ýyl deňizleri çykmak Hindistana tarap şoňa çenli gitmeli planlary var. Şo taýlaga medeniýet erçek eken, nähäntek ýollu
Yani İngilizler var, beylekler var. Şoları saklamadık burada. Planları şoları yalaktır. Şu adam demelerine, stratejilerine vardır. O yıllarları yetmeliyle. Onu şu nemeden rakurstan almalılar. Türkmenistan bir gidecek bir bölüğüdür o. Yani bir de tarihimizi ne için öğretilen ok. Ya da öğretme. Qadağan yalak bir tema da. Ne için bir tarihimizi bilemiz ok. Şuna şağında qatılı soru yatandır. Hemme milletler, devletler, halklar tarihini bilendir, bilmelidir. Tarihini bilmeyen milletin önüne geleceği görünen nedir? O görüven bilen nedirler? O tarih bilen yaşap bolunok elbette bolun yönü tarihin bilmen öňüň görüp bolunok da. O bizim tarihimizden, bizim bilen tarihimiz. Bir de ne hilek yazıp beren olsa, bunu mortor yazıp berendir. Biz şolur yalak biliyette, şolun berşi yalak biliyet. Olurum ödü çö beriyen olmalılar. Biz ne köp zadi, ne inni bilip görse. Onun sebepleri imperiyan planını, tecrübesinde, akılına şonuna yatırdı. Bu bir neme, yani bu tarih bilmediğinin aşağına katı ayrılan rahatlar yatırdı. Ne biz Türkmenistan kuruluşu var da gurrun ettik de. Yani Kayyum Atabayef var da, Aytakov var da. Şolun şu demeye katışan katı ken familya vardır, at vardır. Yani Türkmen'in hemmejetini bilen nedir? Yani bilen adamlar vardır, olun gerektir, adır. Yani ulu köpçülük bilen nedir? Onun mektebin kitabına, öğretmen literaturasına giren nedir? O da doğru alamattır. Ne için? O türlüten karıştı diyorsun. O ne için giren o? Onun inni yankı Atabayef Aytakov'a dolanıp gelirler. Ne şoları ne için yok ettiler. Onun şolun eğitimleşlerini, doğutlarını, yarlarını, kovsarlarını ödem yok edenlerinden şolun çağatına çenli, yanı doğun çağatına çenli köküyle yok ettiler de. Ne Atabayev'in demesine düğün öňün bir iyileşme gurrun verdi de. Şolardan yani kaçıp tıpan çağacık. Onun geçip barayan kerveni beriktirlemine mardan çıkya da. Biza ne ölünü bir kil volt da. Şu arada gurrun verdi de. Kökünü çengadı yana kendinde. Yem için. Şu milli yani milletçilik, yani Türkmen milletçiliği yani tohumla çenli şunu yok eden ekenlerde. Yani ben şeyle düşünüyorum. Başka da düşünürüşüm olup bilir olun. Şu tip yani milli duygulu, milletçi ruhlu adamla kökünü çenli kadayan ekenlerde. Yine şunun uğralığım şu at ki ne rejimden ediyen cellatlıkları var da o da şunu suut ediyendir. Yani köp başkaları köküyle kadıyandırlar. O pislenlik neme yani yarlık yapıp bilendirler. Halk düşmanı diyer, oğru diyer, doğru diyer, başka da diyer. O yönü köküyle şolun nemelerini yok ediyendirler. Bunun sebepleri vardır.
ne Türkmenistan'da milletçi demek şu sözün özü köğün çıyalaktır. Yani faşist bilen neme deneyendirler. Yani milletçiliğin doğru nemesi vardır. Yani milli duygulardan gelen. Şonu Türkmenin leksikonuna, düşüncesine kov edip oturduk biliptirler de. Şu an milletçi diyken sana faşist ya da rasist diyorlar. Yani milletin milli nemesi olmalıdır ha. Her yerde var. Ne için başka bir yerlerde nasyonal demokrat deyip çıkıyor. Hani Kadaganel, yani Türkiye'de milletçi Halk Partisi ya. O da Kadaganel. Ne için Orta Asya'da milli kötü ortaya çıkanlar yani cinayet olmalı, yani tövünç olmalı. Ne şu imperiyan oyunlarının en büyük nemelerdir. Ne son neticesi ne şu an ne Türkmen halkında milli duygularının yokluğu, o vatandaşlık nemesinin yokluğunun büyük tevekleri şu taylarda yatıyor. Büyüğüne düşünmesen bunu okuyamamalı nokta. Doğru. Benim fikrim şeylere kemine. Sapara Aydın sen mi demettin? Buyur Yine Aydın. bir zat var. Şol yine garaşsızlığa alındı ve böyle onların tarihimizin ütküdülmeyi ya da öğretilmezliği yanlış zat değil, yanlış zat değil deyip ne için aygen sebebi o tayda düşünce ne hemen düşüncesi deyin şol. Şol vaxt Oruslan düşüncesi yani padişahın düşüncesi ile edilen işler yani onlar için doğru ol, biz için doğru olup yanlış olup bilir, onlar için doğru zat edildi. Yani şu garaşsızlık alınandan sonra şu zatlar öğrenilmeli, edilmeli. İndi berde tarihçi problemamız çıkıyor, ortaya çıkıyor sebebi komünizm neçe derece tarihçi yetiştirdi şol dövür, hakik tarih öğrenip bilen. Tarihçi diyen adamın ol eyyem aydalı milleti misal için Türkmen olsa Türkmenin tarihini ütküdüp yani Türkmen için gov edip yazmak demek eyyem ervet zat. Yanlış bir zat oluyor ol. Yani şoň ýaly bolan wakalara tarapsız seredip bilen tarihçi yetiştirip bilýärmiş ol komünizm sistemasy yetiştirip bilmeýär. Ýöne şonda da iň azyndan ine menemen tarihçiler ýöne şu zady bilýär tarih ine şol döwür komünizm döwrü diýip bir döwür bolmaly hokmany suratda ondan soň ondan öňkü ýa-ni imperiýa düşünjesi bar. Ine şol döwrüň tarihi ol ikisi düýbünden başga zatlar. Şolaram hatta Türkmenistan'ın tarihini şu gün Türkmenistan'ın içindeki yankı literaturalardan öğrenen vaktım şol ayrılma da yok şotaydı tarihte. Yöne tarihleri çoğun yalı bölüp ayırıp seyretmesen ona mümkün değil doğru zada öğrenmek. Yani Türkmenistan'ın içinde garaşsızlık alınandan sonra hem için şu zatlar edilmedi. O tarihte sapara şun yalı bir neme var yine. Yanlışını tapmak değil berde. Hakikati görmek. Eğer gowzat eden olsalar o neştadı gow ettiler, ervet zat eden olsa neştadı ervet ettiler. Ve şoň täsirleri o zatlar analiz edilmeli. Sen bir döwlet diýip ılan etme özüňi. Yani eýem döwlet diýmek döwlet akly bolmaly şu taýda. Döwlet aklynyň bolmadyk ýerinde döwlet olup bilmeýär. Döwlet akly diýmek özüne birinji nowatda kimligini kimligi diýsek dogry bolarmy? Dogry bolar men pikirimçe. Şol döwletin kimligini birinji nowatda özü için özüne bir näme bermeli. Baha vermeli, analiz etmeli şol zady. Ondan soň iş edip bolýar. Şol zatlar näme için edilmedi? Garaşsızlyk alınandan soň. Türkmenistan ýani indi garaşsızlyk alan soň eýem Oruslaň nämesi täsiri ýok diýin. Ýani şoň ýaly diýip aýtýarlar, ýok diýerler. Bolan ýagdaýynda da ol zada girişmeler bolmaly şonu etmek üçin ýöreýte. Finanşıklar iň bolmaly. Awa synanşyk bolmaly. Bular gaýtam tersini etdiler. Ne garaşsızlyk döwrüniň ne ýaş ne çizim döwrümizde
Ne bir gurrun veriyette ne mudeylerde köyünü yani dövrüm suratları var diye de yani kahraman ayal deyip ne bilbil sen dilim bilen gurrun vereysen. Hawa ine vatandaşlar şu bir keçirak atlanmadı okuçuları yankı muzeylara aylamağa gittiler de şu muzeylerde de neme valiyatda içinde bir stand var. Önkü dövrdäki gahrymançylyk görkezden adamlaryň suratlar durýady. Şoň içinde Türkmenden ilkinji ata çykan ayal diýip ýanky biziň öz garnaşlanmadan bir neme barda. Şol aýalyň suraty durdy. Ony men ýanky enem atam da aýtýady ne şu sen plandadyň bolýar bu diýip şonu diýjek bolam. Soň şu muzeýe baryp görsek, şu suratlar aýrypdyrlar. Bu näme üçin aýyrýarlar? Şu Türkmenden öz içindäki gahrymanlarynyň suratlaryny muzeýden aýrypdyrlar da. Tarih näme üçin pozjak bolýarlar? Aslında tarihi ütköt bolmaýan zatda diýjek bolýanym. Tarih bolup geçen zat. Şol hakyky bolan fakt. Ýöne onu poz bolmaýar. Emma geljegi biz ütködüp bilýäs. Gelecek biziň elimizdäki zat geljegidir. Nähile edip planlasak şohile edip bolar. Ýöne şu ýanky tarihy pozup nemetýänden aňyrky maksady näme diýip sorag beremizde. Bunu kim etdik diýip ýa sorag bersek özümde mysal üçin şoň aňyrsyna düýbünle türkmen dällanyň başga nemeleň nähile başga güýçleň bardygy görnüp duran zatda. Sebäbi hakyky türkmenler bunu öz içinden çykan gahrymanlaryny onýaly etmeýärler, ýoklajak bolmaýarlar. Diýmek hakykatdan bir aňyrsyna güýç we uly şol ýanky bar güýjüni şo tarihy podup şo geljek nesil bilmesin diýip ýanky taparaňa maýdyşýaly tohumyndan garap ýok etýärler diýe-de ýanky ne şu gaýata da baýftaňam ekwaly şo zatlary meňdäkide. Deme ne şu döwürde men ejemiň ejesi onuň kakasy men garry mamam bilen babam şu gaýgysyz atawaýtdagy bilen ýaşdaş şolmurlar şu döwürde adamlar. Ya 36-37 ýyllarda Aşgabatda çağırýarlar. Olaryň ikitem okap ýazyp bilen adamlar, towatly adamlar bolmalylar. Yani palnamoç diýen ekenlerde şolar gelip alyp gidýärler. Soňra gelen okda ýa molony bilýän adam ýok, ony öldüripdirler. Onuň 3 tane çağalary bar eken, men gejem bilen. Indi 2 tane dowuny bar eken. O ejem şu wagt 6-7 ýaşlaryna çağa bolmalylar. Onum olurum ýanky ile daýlaryna, daýdalaryna, garnaşlaryna paýlapdyrlar da. Ýöne şolary özlärim gelýär diýe-de. Onda şu parlamoçy gelýär diýse, ünsüniň içine gaçyrýardylar diýip ejem çağa ortada ýadyna kende. Şu parlamoçy diýip ömrüm nemedik geçti. Parlamoçy gelýär diýse gaçmalmışyn da. Şu çağalaryň içinde ýok edýän ekenler. O gelýänler hem özleri yani Türkmen adamlar. Ve şu wagtky şu rejime hyzmat edýän tipli taýpa bolmalylar. Şol adamlar sebäbi yani milletçilik demelirek adamlar ýok edýärler, ýygyna galýanlar hem şol ýanky parlamoçy ýa-da atriat diýip ýene-de bir nemeler barmyşyn şolary ýalak nemelerde. Yani Türkmenistan'ın 50-60% şolun çağalarydyr. Öz atalaryň, babalaryň geçmişini biraz gyzyklanyp görüň. Sebäbi olaryň başka ýerden gelen adamlar däl.
Ne? Sapar ağa. Çağda günah yok da. Şolları kendi yoğu diyene kadar da. Hemen Cemdağı 60. yıllarda şu doğumlarını taptılar da birini. 37. yıl nire ne 60. yıl. Şuna çenli her kim bir yerik düşüp emedilen. Bulur yalak maşkalı katı kendir. Yakın bir değil ya aytak atabarikleri yalak değildi. Buyuraydı. Menem şonu hemen soracaktım. Indi Orslar böyle geldi Orta Asya. Yöne olar yankı Allah'ından soğamış ol. Orta Asya'nı ele geçirenden soğam. Arasaçılı işlerini geçiriyor da. Yıllar boyunca devam ediyor olacak. Şuna çenli. Ama indi şol dövür, şunu näle bolýany bilýäs, ýöne şol döwürlerde mysal üçin ýanky Palnamoçy diýenen gelip birini alýan bolsa, hatda şolar Ruslan özü gelip alýan bolsa da, ola adamı dilini bilen, türkmen dilini bilýän, o derecede şol maşstatda iş edip bilmek üçin olara türkmen dilini bilýän we türkmenleriň şoňa ynanyp gürleşip bilýän spesialistleri iň az bir 500 sanak bolmaly. Sebäbi Orta Asya'nın territoriýasy kiçi däl. Yani Türkmen dilinde gürleşen adam az değil otaydı. Indi ne edip şoları tapıp bilýärler, yine soru gelýär. Ne edip tapıp bilýärler? Ne ileteyim arayanlar? Yok, şol yankı milliyetçi ruhlu olan maşgalaları ne edip Ha, tapıp onu bilýärler? Onu ne edip görüyor? Yine şonam soru, şolam gızıklandıryan bir soru. O men neme deyin bir cevap bereyin de. Onu düşnükli de yani neme ekran için cevap berel onu. Yine Mäzir son kuwatda yine bir tökmede atıp beren bir şahsiyet vardı. Onun şahsy bilen işimiz yok yani edýän işi var yine. Akbel Sapar diýip yine şol adam näme edýär hemme ýere burunu sokup çykypdyr yani. Nire görseň o bir ady geçýän hökmüne getirjek bolupdyr da. Hökmän suratda ady geçýän näme ýazyjymyş, bozujymyş. Bul hemme ýere burunu sokmagynyň bir sebäbi bar. Şu bilmeli, daş töre izarlamalı, ondan sonra maglumaty bermeli. Edil şonuň ýalyk aýdym. Şo wagtlaram o türkmen bolmaly. Yani Palnamoçy ýa-ni türkmen diýip aýtdy ýaly Sapar ağa ýalňyş düşmedik bolsam. O Palnamoçy ine şol häzir Akbel Sapar Palnamoçy, o türkmen. Türkmenleriň içinde gezýär, o özem dilçi, men ýene ýazyjy zat diýär, ýöne dogly maglumatlary toplap o gerekli yerine berýär. O näme üçin berýär? Ganyda bolmaly kendi ýene. Soň ýene bir zat bar ine, onu aýdyp geçeýin. Şu Göktepe galasy düşenden soňky, ýani aýdyňam aýtdy. Arasaçylyk işi geçirilendir diýdi, Sapar ağa da şu neçeli geçirilýär diýdi. O hakykatdanam şonuň ýaly şu neçelliginem o geçýär ine öýüňe baryp gorkuzmak diýmek nireden gelýär? Şu Orsdan gelýär. Şolaryň nemesi, sen bir zat etseň tutuşmaş galan ýok etmek, şu wagt tutuşmaş galan ýok etme derejesine gidip bilen oklar 21-nji asyr näme edýärler, gorkuzjak bolýarlar. Olam indi olam bolanok, o gorkuzma işlerini o uly maştapda alyp barsalar, bu halkara arenada o ses eşitilmäne başlajak, ondanam el çekdiler. Şonuň üçin aňyr tarabam kyn ýagdaýda ýöne aýtjak bolýanym şol häzirki öýüňdäkilere baryp gorkuzmak diýmek şu Orsuň nemesi poçurkdy, ýani goly. Orsuň goludur, ýani izidir şonuň. Şo sebäpli bolýar ýöne ýene bir zat bar bu taýda. Diýmek ýanky Sapar ağa aýdyşýaly milliyetçi adamlar ine Göktepe galasynyň bir taryhyny bir okap bir görüň. Şo taýda nähili ýani şonda topraklar gowradan zat milliyetçilik. Sebäbi bir zat bar. Gazaklar, özbekler, soň ýene de şo taýdaky nemeler bar da Garagalpak diýdi, ýene o hanlyklary bar da, millet diýip aýtmaly olar hanlyk görnüşinde. Şolaryň hemme jesem söwüşmän düşýär, ýöne türkmen hanlyklaryny 4-5 ýyllap alyp bilmendir de. Şonuň üçin hem türkmenlere o düýpli arassalamaly diýip neme döreýär, düşünje döreýär Ors nemesinde. Hoplu görýär. Bular diýmek o kiçijek özem sanam beýleklere görä kän däl türkmen hanlyklarynda. Ondan beter o azaldyýarlar, gorkýar. Bularyň sany az bolan wagtda şunu ýaly edýän bolsa, ondan soň nämeler eder diýen ýaly.
nemeleri geçeceği. Şu yönü köşek bir zat bu aslında. Seyredip dursan yönü şunu Türkmen görmeyecek ol ya. Onun yine yankı şu tayda Ertuğrul Gazi diyen bir illeşmiş yazdı. 12. noyabrı ayırdılar diye. Yine şu Göktepe alasının hatıra günü vardı. 12. noyabr. Şonu Gurbanoglu gelen vakti ayrıldı. Nämçin ayrıldı? Yeme kemiyle ne şu tayda men yazma düşüp tukan aydayın son olmasa deme diye gidiver ya da pikir. Yanvar olmasın, yanlış olup. Yanvar. Men näme diýdim? Yanvar olmaly. Yeme, Yanvar. Başlarsınız yanvar ha. Yani Türkmenin bir topor tarihçileri vardır. Bilmedim 40. yıllar mı, 50. yıllar mı, Mehdi Köse deydi, Garreyip deydiler. Onun Nepes var, ne şoruyalak adı belli tarihçileri vardır. Şolun hem becesi türün edilindir. Başka da adını bilmeyen demem var da. O şu döwürde yani tarihi yani Türkmen tarihini o yazıp öwrenip halka yetirýänligi üçin ne Gorkudata epos vardır. Ne şoň üstünde işlenleri ne Mehdi Köse şu esas teması. Yani o da Türkmen eposu, kadimi eposu, ödem Türkmençiligi Mehmediýan iň esasy eserlerden biri de şunu içinden gaty önemli eserdir. O şonu ne Türkmenistany peçat edenlerler yoktur. Ne şu tarihçileri sürgün ettiler de. Onu yani perestroika zamanları geldiğine garip. Yerde yani ortadan bir yerinden bir ya da Karakalpaklardan bir yerden geldi de. Böyle sürgün edilen yerine de şu tarihler bilen meşgul olmalılar diyen yalak ne böyle. Bu zatlar katı düyüklü idarlanýanlar. Onun yönü teredik göreyin Türkmenistan'da milletçi diýilen söz milli söz Türkmenin leksikonunda yoktur. Yani an düşünjesine de salınýanlardır. Mektepten kitaplarına teredik görün. Yazıcı şairlerin eserlerine teredik görün. Hiç sat yoktur. Ot bilen yakıl bayırlayandır. Sebepleri vardır. Bunu hiç yani Mehmet'in ağlat tığıyla nokta. Sebebi ağır tema, popül tema bilip geçiyede. Ve şu Türkmenin tarihinde şu temanı koruyan ne şunu siz birinci taparsınız. Yani tarihi nemedir? Türkmen milletçiliğini biz iğretmelidir. O hiç hili faşizm değildir. O nasyonalizm değildir. Yani orsun bir dakyan sözün manasına nasyonalizm değildir. Milli demek, millet demekten gelýändir. Milli öz duýgumdan bolmalydyr. Milli vatançylygymyzdan bolmalydyr. Milletçiligimizden bolmalydyr. Milli ruh yerden gelsin. Şu taylardan gelmeli. Ne şu zatları 30 yıllap okuyan adamım yoktu. Bu kengdir. Bolmadı. Yazıcı, dürücülük adamsı, bir näme, şolun payına düşýän zat iş. Şolun işi. O minnalak ekonomiyetine iş adamsynyň galdyrmaly iş däl. Onu özlerine plan ketýär. Hiç keten däldi. O plan ket bolmak üçin, milletine hyzmat etmek üçin milletin milli zatlary vardır. Şonu dikeltmelidir. Diküler. O da tarih bilen gelýändir. Yani ben düşüneceğim şeylere eminim. O indi şo ýanky näme geleli? Şo pikiram geňişleýin alal. Rus imperializmi
Şu wagt nähili. Giden ok onu bilýäs. Gitmediğini bilýäs ýöne şu wagtkyň näme ýagdaýyna da bir göz oýlamaly mıkan diýen. Yani üstü Rus'un yak- orada- strategiýasyna bagly zat da bu, ýani strategiýasyna seretsen. Yemezinde biz şolong zona bilýän ýaty. Yani zona interesip diýilýär. Şu ortaýadym zona interesinde ki topraklar bir düşünmeliler. O Ine neme barda sapara sözüňizi böleýin. Tehranda bir ýygnak bolýa, ogan bar, o türkmen bar, eýran bar, soňam ors bar. Ogany düşünükli, oganam o goňşy iki döwlete de. O ors näme o taýda? Ine şonam näme edip ýakyn wagtda bolan zat da şoňa mysalyny el alyp. interesim var diye. Behfilim var. Näme üçin bar ine? Ya, bak behfili var. Aksar behfili var. Imperialist bolmaktan Evet. çıkan ok diýjek bolýan da men bu taýda. Barlygynyň sebäbi şol. Imperialist bolmagam näme diýmek? Oňa geleli. Imperialist bolmak diýmek aşak nämäni kul hökmünde görmek. Yani sada dil bilen düşündirsek. Şonu ulanmak, sömürmek. Adam yerine goýmaýa halkyny. Başadam o bir kısan dönüp gelse olam ýetdi. Soň ine ýank nämäni aýtjakdym? Ine dönükleriň sany näme üçin kan bizde? Şu an kim başa gelse dönük bolup bilýär da. Ine şonuň jogaby bardyr. O arassaçylyk işini ine 19-njy asyryň soňundan bäri geçirýän bolsalar bular. Diýmek o diňe dönüp galmaly. Özem nesilden nesile geçmeli. Şu meselem ýene-de wel saparyň şahsy bilen işimiz ýok. Ýöne şu wagt göze başa kan düşýänligi üçin mysal hökmünde aýtsak, ýene şonuň nemesine çelligidim. Ýonky ata-babalarına çelligidim. Hökmän suratda şol Rus paşasyna çelli we belki hyzmat edýänlerine çelli bardyr içinde. İzarlap gitseňiz. Şo taýdan gelýär. Bu nesilden nesile geçýändir. O ýanky akbel sapar ýaly adamlaryň elinde däl. Şonuň ýaly bolmaly. Onu nädip ýütkär? Täze düşünje ideologiýa çykar, düzediler. Ondan soň ol şoňa meňzeşe adamlar ýuwaş-ýuwaş ýitip gider, aýrylar. Şonu ýa aýtjaktym, ýadyndan çykypdyr sapara. Indi o Rusyň nemesine geleli, orsuň. Häzirki 21-nji asyrdaky imperialist hereketlerine ve täsirlerine. Neme kemine yani güýçlüň interesi var. O orta ben gönüp primoy interes diýär. Yani orta diýär. Amerika o wagtdan bizim interesimizde diýär. O Britanya yenedir Agrianak bizim interesimiz. Yani şu güýçlü ýonky imperiýalar interesleri bolmaly. Ýöne yani Türkmenistan ýalak, Özbegistan ýalak o atymly bombasy ýok. Döwletçikler var da. Olaň hiç ýyly interesi bolmalylar. Bilen düşünje. Yani siyasi nemede konjunkturada oturupdyr da. Biz bizim interesimiz var, sebäbi bizim yararly nemämiz var. O seni bir günde mınjyratyp bilýär. Bizim interesimiz var. Yani şoň interesi Siriýa çenli ýetdi-de. Ak deňizde. Yani şu deňize çykyp bilmän ýören nemeleriniň nemesini şu wagt çözdüler de. Yani ýyl deňizlere çykdylar da. Siriýa bahanasy bilen. Näme gadan ýanlaryny bilmedim. Halka sefil. Çıktıcıdan başka entek görünýän zat ýok bolun ýöne. Yararlary var. O bombalanlaryny adına seretsen ýöne kawraw darwaşka diýär-de. Ýöne ýa müňläp adam ölýär bolun. Adarlaryny derler. O özlerinde iki tane adam ölse dünýä gyýkylyp tudurýarlar da. Yani güýçlüň nemesi şeýlerek okulýar-da 21-nji asyrda. Yani bu zatlar üýtgemeli. Ya eýip ya beýdi büýtgemeli. Yani güýçüm bar diýip eden gedip görmek. O zatlar tarihte kalmadı kan yani.
Yani şu urşlar vardır. Yani o Afgan urşu Suriye'de, Libya'da, Irak'ta hemme jerin aňyrsynda şu imperiýaň nemeleri vardır. Şu bähbitli adat nemeler, döwletleň nemesleri üstü ýapykdyr. Günäkär Saddam'dır, Kaddafi'dir. Gibritne Ya da urş Asad'dır. diýerler. Ya Asad'dır, yani bizim deme milletin yani cemiyetin eşdeýän zady. Bunu aňyrsynda şular vardır. Şular bolmasa terrorizm bolmalylar. Halkara terrorizmin afterlary nemesi, ideýesi, proýektleri diňe güýçli bay döwletleň kudur. Garyp döwletler terrorizm bilen işi bolup bilmeýär, öz gününi görüp bilse dogry. Şolong edýän urşy halkara terrorizmi döwlet derejetine ýokaryk çykardylar da. Ya şolong ekonomikasy bir ýerden bolmala, urşuň ekonomikasy gaty gymmatdyr. Bir gün urşuň $100 milyon dollardan gymmatdyr. Ha, şonu döwlet däl, hiç zat däl. Kurama näet götürýär diýen sonra orta çykýandyr elimde ama öňe o soragy hiç kim ekranlardan berýän nädir? Sebäbi bardyr. Ýa Talibanlar nirden döredip. Türkmenistan'da 50-60 bin student barda. Şolar Taliban bolup bilen o. Hemçi Pakistan'da olar Taliban edip geçtik bilýärler. Doğru. Şoja halete minni ýurdu ele geçirdi. Şo taýda paragatçylyk bolar. Töwerinde de bolmaýar. Ine o Afgan'da trilyonlap dollarlyk ýara koyup gitdiler de. Indi olara çekildi. 10-12 min kilometr uzakda otuyor da. Indi o koyup gaýdan yaraglanýan gorunmak üçin, yani Türkmenistan we Özbegistan we Täjikistan we Kazakistan we olar näde gorun boldy. Siz taşladın gitdiniz. Jogam kim berjek? Şol adarlar da däl, başga da atlan nemelerini neme diýendi bu. Yani cemiyetin nemesine tokýarlar da. Oğo. Ne talipden elinäki ýara, äkli orta ýerdaky döwletleň ýaralaryny oşulanda şoň 3den biri bolanok. Garşyna näet durjak? Yani kömek etjek, demokratiýa getirjek diýip bardylar da şo taý. Ýara taşlap gaýtdy. O şo taýdyn paragatçylyk bormy? Hiç wagtym bol. Yani oyunu şeydi oynayarlar. Yani bu oyuncular beýnen taýap. O da men düşünýän bir bunu benimle paylaşmanı bilersin. Sapar aýana ne 21-nji asyrda o zatlar bolmaz diýeniz bolmaz, ama tarih suud etdi. İmperiyalar bir tarapdan böyle güýçli diýip bilýär, ýöne Boloniýalyk bir zat. Durman ul olmaly bolýarlar imperiyalar. Tarihte hemme imperiyalar şoňaly ulolýa özem hiç durman ul bolýarlar. Basyp alýarlar territoriýalar. Ýöne belli bir ýerden soň isteseňem islemeseňem onu kontrol edip bolanok, ama birden hem çökkendir. Birden çökýär özem. 5 ayın içinde, 1 yılın içinde giden imperiya öňküsü hiç saf kalman bilýär, kulem galanok da şu. O Sovet Soýuzyň şeýtler gatda. Owa. Sebäbi durman ul olmaly. Şol kommunizme men öňsürip görseňiz ul oldu. Indi men Sovet Soýuzyny şol kommunizm bilen nämetdirse ideologiýa tutan ideologiýa şoldy. Ol beýleki döwletlere de kommunizmiň sıçramagy bilen ol neçenji ýyl kosmosa uçulandan soň gaty näme ul oldu da kommunizm şol dünýädäki basyp alan territoriýa şol ideologiýanyň ýöne belli bir ýerden soň durýar, duran soň meýem kiçelmek ýok, gönü dargaýandyr. Ýa-da ýok bolýar şol imperiýa şol ideologiýa. Olaram şoň ýaly, ýöne o döwletleriň bähbidini Awganistandaky bolan problemada bir görünmeýän bir tarapyny aýdaýyn menem näme bar.
yara koyup kayıttılar. Taliban otayda Taliban'ın yarak meselesi, azı karayit meselesi o zatlar katı gımmat zattır. Yani ondan hem gımmatrak ve kıyınrak bir iş var, ideologiya meselesi. İdeologiya en az 5-10 yıl vaqt gerek. Vaqt alya yöne işleyeler şunu oturup verilmen. İdeologiyanı verýärler. Ol yörüýte taýýarlanan adamlar. Düşünjesi, dünya garaýşyny üýtgetmek ansat değil. Çoň ýaly müňläp, 100 müňläp adamyň. Ýöne şo edilýär şol iş. İnce işler olar. Yine şoňam çykdaýjylar var. Onam edilýär. Indi soňunda näme bolýar? Ýagda yine Türkmenistan şu gün özem Awganistan bilen granitsasynyň iň uly döwlet Awganistan diýip bilýän Türkmenistan granitsalaryndan, dogrymy? 1000 kilometre oluyor. Indi şol granitsany sen şo taýda ýara goýup giden bolsa, soňam Taliban ýaly bir näme var. İsle sen şonu goramaly. Eger sen dostluklu gatnaşyklaryň bar bolsa, kanun esasında bir-birine ynanyp bilýän gatnaşyklar bar bolsa, şo granitsa sen çykdaýjyň ýok. Ýöne dostluk ýok bolsa, şo granitsaň çykdaýjysy günlük 50-60 müň dollar geçip bilýär. Günlük bir günde çykdaýjy. Ýöne sen şo 50-60 müňi ýa-ni çağalar bağı, bilim üçin ýa-da ýollary gowlandyrmak üçin, umumy ýaşaýyş şertlerini gowlandyrmak üçin ulanyp bilersiň. Yani şonu ulanıp bilmeyen eýem. Näme üçin sebebi granitsaň goramaly. Yine eğer haýsam bolsa bir döwletde şoň ýaly Amerikan akly bir akyl gelýär, ýaňky ýaralar goýup gitmeniň sebebi gapdaldak döwletleri o çözmek hökman däl, o tak girýär, bulaşdyrýar, ýöne ykdysady krizisiň netijesinde bulaşdyrýar soň bilen. Onu elbette sıçradıp biler o tarafa. Yöne sıçradıp bilmedik ýagdaýynda da iň gowy ýagdaý näme bolar? Sen şol granitsany güçlendirmeli bolýan. Kazananı şu takip vermeli oluyor. Awa kazanan zadyny şo tak uğratmaly bolýan. Olam näle täsir eder? Türkmenistanda göni halkyň elinden alınýa berilýär o tak. Yöne Türkmenistan aýdaly kanun döwlet, ýa-ni bir respublika bolup bolan ýagdaýynda da aýdaly şu ýagdaýda Türkmenistanda boljak zat naloglar bir 10-15 artardı. Näme üçin? Diňe şol granitsany güçlendirmek üçin. Oňar aşağında hem mezarın aşağında finans var yani. Çünkü yaşayan dünyamız şoň ýaly. Olam gönül naloglara her bir ýa-ni iş edýän adamyň öndürýän bolsun, aýlyk alýan istendik adamyň nalogu, halkyň töleýän nalogu 10-15% artardy. Olam ýöneköy näme üçin? Granitsany güçlendirmek üçin. Yine olam ýa-ni edilen işin neticesi diýin. Yani bu iň gowy senariýasy şoň ýaly bolýar. Yani şu günkü. Meme aýdan yaragam yine de şu Amerikadan, Orsiýetden, Ýewropadan satyn almaly. No. Bunları yitirýän rady ýok da. O goýup gidenin memesinde sen aljak yaragyň bilen üstün ýap bilýärler de. Şolong yaragy alak sen gorunmak üçin yaragyň bolmaly. No. Üç devletin iň bolmalyna. Täjikistan, Özbegistan, Türkmenistan. Ya da yine üstümüze hava bize bir zat diýmeseler diýip yaragam ýok bolsa toplam buğdaýyny, öndüren ýagyny şolara uğratmaly bolýan. Elektrik mut vermeli bolýar. No, elektriğini mutuna verersin. Yine näme erbet zatlar, vatandaşlar. Yani Türkmenistan'ın şu günkü edýän işlerinde o taýda bähbit diýip halkyň bähbide hiç kimin nämesinde däl o taýda. Ýöne esasen hem şol diktaturanyň bähbidi üçin şo taýda diktatura galsyn diýen maksat bilen ine şoň ýaly işler edilýär. Taşarky siýasatymyz şoň ýalyrak. Aslında bir tarapdan şol hak, yine hakkınızı talep etmeli hakkımız diyese vatandaşlar şol devletlerde de şoň ýaly. Hakkını sen talep edip bilmesen sen hakkın yoktur. Bu bir hakykatdyr. İnsan hakları konstitusiýaň näme ýazsa ýazaýsyn. Sen şonu talep edip bilmeýän bolsaň ýa-da talep etjek güýç üçin özüňde şol güýçi jemläp bilmeýän bolsaň sen onu hakkın ýok diýmek. Ina näme bolsaň ýaly. Yine ýöne bir zat var. Bir möjek alyp görüň, bir pil alyp görüň. Pil möjekden güýçli haýwan. 100 esse güýçli haýwan. Ýöne pili işletýärler, sirkde oýnatýarlar, her zat etýärler pili. Yine ulanýarlar. Möjek ulanjak bolup görsünler.
Möjek näme üçin ulandyranyk? Möjek şol özüniň ýanky tebiği nämesi bar. Özerkli olma refleksi var. Ne şol refleks şoňa hak berýär, şo zatlara ýagny azat ýaşamak üçin hak berýär. Şoň üçin hiç kim möjek kovalap beren adam ýok, tutup men şunu sypda oýnadaýyn diýip. Berde güýç meselesi hem de, ýanky men güýç diýenim akyl güýji. Möjekde akyl ýok, ýöne şol refleksi var. Hiç kaçan birinin hizmetini etmeye özü için yaşaya, tebiatda. Yöne pil näçe güýçli olaysın, birinin hizmetine eder, sirtte de tans eder. Neme aydın ne şutayda aydınlandan iki tane neme soru çıkýardy. Birinci o näme üçin şu territoriýaň halky jahil galdy. Galdyrýarlar. Gaty neme bilerek bilinçli edilýän zatda. Türkmen kana göz örtülü görünüp duranlar. Onun ikincisi ya möjek refleksi diýdiňde. Yani Türkmenli aňyrdan gelýän Türkmen bir ýetker milletdir. Ödem uduýunom taryhy bardyr. Bir 2000 ýyllar. Şo özüni gorama refleksi beýleki nemelenkinden güýçlüligine şu gökde purşam görkezip bulda. O tarihten kuran devletleri, uruşları, nemeleri hemmet ne şol refleksi yok etmek için ne şu milli duygulu adamlar yok ediyorlar. Şunun içinden şun şey dikkat ediyorlar. Ödüm minnara Türkmenin ehli bileni diyorlar. O tevavi Türkmenin beyinisini, Cüycan beyinisini vurup dururlar da. O pikir ediyen Türkmen çıralı tapmalı bu at. Onu bilerek ediyorlar da. Onu Türkmenin ehli bileni diyorlar. Çevişler, çavuşlar, şolor yalak kaypı vardır. Kendir bulun, tani kadar yoktur bulun. Yani suya çıkan, yüze çıkan nur yani köpürcüklerini. Aşağında demesem bu kendir. Şol atlardan millet olup taplanmasak geleceğimiz yoktur. Onu da düýüp seyretmelidir. Anırsında aylığın statları etendir. Sapara ýene bir ýanky şunun nämesine tarihten gözlek görmelik diýen men bilemek bir Türkmenistan Türkmen jemgyýetinde islendik birine bir zat öğretecek wagtyň akyl satma diýerler. Şol düşünje näme? Satama men mult berýän ona akyl. Şu adam berýär. Yine şol terminologiýany ulanýarlar. Nereden çıktık, ne edip çıktık? Belki kän klişeler goýulyp gidenler. Näme aýdyn kän klişeler. Ana tin etsen şu klişe näme gelmeýändirler. Yarlyk diýerler-de. O ýa aňyrdan gelýän nemelerdir, priýomlardyr. Ne biziň döwrümiziň nemesi bürokrat diýmegem jenayet ýalak. O nomenklatura diýmegem bir jenayet ýalak. O yarlyk da bular. Evet zaten oldu. Doğru yani. Ha onu o da adam yervet et bilýärler de. Ne milletçi bolboda yani faşist ýalak bir zat deme diýerler de. Onu şeýle nasionalist diýip pripodnosit edýärler de. Öýlerini bolýandyr. Ya Ruski mirdi we öýleri edip bölür de. O güýçler bolýanmyşyn. Beýlekleriň hiç bir miri bolmalylar. O da onun interesi bolmalylar. O öýd goruny bilmeliler. Şol ýalak da. Hem dünýede näme üçin paragatçylyk ýok diýer. Bu ýalak fiýatyň aşagyny paragatçylyk nereden çykdy? Aslında milletçi olmak goýat, watansöýçi diýmek, bir-birine syla goýmak, ýanky öz milletiň söýmek erwesat mene sadedirläýsen. Yok. Goýat da näme üçin şonýaly görkezýärler. Ýöne çawşyň diline eýle däl. Şolar ýanky nemesini şu düşündürşün şolar berýär da kitaplary bilen, beýlekleri bilen. Ne bu şunu ne alıp görün.
Şonu bayda edinýändirler. Bir ne Göktepe urşunun nemesini hatire unny nemettik diýerler. O okey. Onun iyiden şonu aydarlar neme derler. Bir dat yani neme atarlar. Ne ben şunun priyomlarını size ince yerlerine aydıp vereyim ben. Ne Göktepe urşunun Nurverdi Han kömege gelmedi. Diýdirýändirler. Ýöne tarihte beýli däldir. Ne şol neme diňe çojağa informatsiýa adamlaryň beýnine oturup ne yani Göktepe'liler Mary tarapyň nemesine garşy bolmalylar. Böyle ýatdan çykmaýan tarihi da atgalýady. Gaýtalap durýarlar anam gaýta-gaýta. O ýönem gaýtalap durýandylar. Ýöne hakiki tarihi öwrenseň şo taýda başga sebäpler bardyr. O tarih hem ýok, halkada öwredilen ok. Onu yani bilýänem ýok. Onun köp kişi şonu eşitip bilmese de yani manasında da tereden ok. Yani şeyle kendi gurrun ederler. O da halkın içine yarar. Şeydik diýdi. Yine ben yani bir epizodunu ayıp verdim de şun. Yine şunu da yani yemeğin propagandanın niyetidir. O adına 60'a 40 bit zaktı yani Türkmenoğlu. Ýöne hakykatda näme boldy ne şo taýda Göktepe'de? Onu Näme bilýän o ýok. gidip bilmedi diýip başlamaly. Şu alamy epleşe bolla da şonu Göktepe urşwara daýtýa, şonu aýtýa. Türkmenler aňardan şo wagtlaram diýe agdy bir däleken da ödem ne jurnalist diýe ödüne. Şo wagtlaram agdy bir däleken şo wagtlaram marinkalar diýe akala gelip kömek etmänler diýe garlap ýatyrka näme dipdir diýe. Men şo gepleşe gördüm dany. Şo hakykatdan hem ne mektepde de dolu tarih okudan oklar da men gözle uğradım nemeden internetten Göktepe urşwara da. Da yankı keminen uğrada nemesi var şun hemmemden görürsen ekrana da koy kemine şonu bilmeli Türkmenler emmes öz tarihini. Şol öňümden çykdy men şonu gördüm. Şonu düşünüp galym da ha bular bunýalken o. Hakykatdan hem şu adamlaryň kelletini ütgötmek üçin şon başga hile diýýär. Aslında aýdylýan zatlar watandaşlar ne Allah'ım raçydy da şu wagtlaram şeýle kenip unan saňynan oturýar. Şu eşden dadyny da analiz etjek bolum. Analiz etmek bir zatlar alyp ananmak başga zat o aýdylýan zat köp anansaň. Yani şoň aňyrsyna ýetjek bolmaly, şonu analiz etjek bolmaly, öwrenjek, biljek, onuň bilmeýän zatlaryny. Şu näme Nemeden, cehalatdan, jahillikden şey dip ödödüm de kamilleşdirip çykmaly bolýar. Başga ýolu ýok. No, şu näme aýdyp geçeli Nurverdi Han o ogluny näme uğrady ýa ol kömege barmady diýip bu düýünden ýalňyş da Göktepe'de oğlu olmalı yanlışmayan olsam o Merv'de de özü bolýar. İki bölünýärler. Näme üçin iki bölünýärler? Orslar o bu Harezm tarapyndan hücum edip biler diýilen näme döreýär, şonu ýalmışmyş goýberen bolmaly bolýar Orslar. Birem Balkan tarapyndan o Göktepe hücum etmeli Ors. Soň näme mejbur iki bölünýär. O ogluny Göktepe goýýar, özem o Marda galýar. Yani Orslar näme diýär bu taýda hilegerlik kullanýar. Diňeje hemme nemesini atriýadyny toplap Göktepe hüjüm edýärler. Alyp bilmeýär şol birin näme Skobel'in birinji hüjüm bolmaly ýalňyşmaýan bolsam. Alyp bilmeýär ýöne Nurverdi Hanyň ogluny şehit edýärler şo taýda. Ol nädip o kömege barmady nemesini getirýär ýa-ni Allah murat diýilen. Jurnalist bolup şo zatlar bilmeýän bolsa çykmaly däl ýa-da onun yine de şol Orsa hizmet edip gelýän bolmaly. Şol Ors imperiýasyna hizmet edýän bolmaly diýip o. Onun yeme kemine ediýä eden ok diýip yeme däl bilgi ýok da. Bilgi bolman soň ýa-ni sen bilmän aýdýanda o bir ýerde literatury ýok da. Salgynary ýalak zat goýmadylar da. Ýa-ni sen diýen gurrungy başga tarihten yani başka yani Türk tarihçilerinin nemediği yani nemelerine geliyor da
O kanalı yani çeşmesi başka da. O çeşmelere nemeti bizim Türkmenlerimizin yanı yetip başladılar da. Ne Allah'ım rahat deydin beyleki deydin olon çeşmeleri ne şu Orsun çeşmesi. Ondan başka çeşmemiz yok. Onlar doğrusuna ihtiyaç o bilyen zadına ihtiyaç. Ola makmalı o ervet niyette de Bu oldu. ne galıp yani etmeliler o hizmet diye bu ediyenem olma mümkün etmeyenem olma mümkün onu bilmeyen eden de şu yankı Yanlış yere o hizmet ediyor. Netice yanlış. Ne suvu yanını bilmeliler. Yo, o nämede del o komünizm sebebi adamların kellesine yankı format atamatı bir programa koyuldu. Eski dövründe şu programa bilen entegem yine yaşlı adamlar bilen gürleşen wagtyň men şu taýda komünistler var görýän olar entegem ya habary yok komünizmin yıkılandan. Yani şol näme bilen yaşap berler. Dünya ütpese de olar ütkeni ok. Yani onu ýallaram bar. Sebäbi eski dövründe yine tarihten bir daha aýdyp bereýin. Yine şol döwür ýalňyşmasam ýanky bir çağasy olan maşgala 6 ay mı näme berilýän ekene. Beýinde galmana. Owa. Ondan soň işe çykýan sen. Özem eski döwründe hem adam işlemeli, öýde bolmaly däl. Näme üçin? Ol bir tarapdan seni gulýaly ulanylýar diýmek, ikinji tarapdan hem çağa sen terbiýe berme diýe. Enata aýdýan, enata öýde galyp çağasyna 3 ýyl esasy nämesi çağa 3 ýaşyna ýetgençe enatasy öýde galyp bilýär çağasy bolan soň we iş ýeri soňa tölemeli 3 ýyl nämesini aýlygyny. Indi olam näme üçin çağany sen ýetişdirip başlamaly dolan günden başlap. Ýöne Esir'däki sistemada çağany enata ýetişdiren ok, mektep ýaşynda ýanky 6 ýaşda 7 ýaşda mektep var, ýa mektep taýýarlaýar, ýanky sistemi var. Şol adamı bir özlerine gerekli düşüncedeki adamı yetiştirmek Galitin içine talýarlar. Awa enatadan uzak tutulýandyr çağı. İşlemeň sebebi şol giýjeginizi işletýärler. Ine şoň ýaly terbiýelenýär we ýa-da ýanky garrylara seretdirilýändir çağalar. Garrylar näle seretýär çağany? Diňe gowy görýärler. İhsat diýen oklar, ýalňyşyna zat diýen oklar sebäp enatadan has köp söýýär çağany olar. Ine şoň ýaly edip ýetişdirilýär, ol ýörit edilýär. Ýörit ol diňe bir ekonomik tarapy däl, onuň düşünje manysynda da we göni ýanky doglan çağa arasyja mektebe gelýär, mektebe meýem işlep başlaýar programma. Ine soň şondan çykan soň elbetde aýdarsyň ine Göktepe'de o biz ýeňedik ýöne mardaklar gelmedi. 4 tane tankı vardı, 2 tane istirbitl samolyotu vardı, ýöne gelmediler diýersiň. Aýdyn. Ýöne ikisini hem gorayan şol bir hanlyk, iki merwe hem gorayan demäne Göktepe'ni hem gorayan şol bir hanlyk. O hanlyk öz-özüne kömek etmedi diýilen many çykýar da ýöne bu tarapdan seretmeli. Yiğitler sizin tak yine de bir dağdı üstüne atladınız da. 1981 yılda Türkmenistan Orsiýadyň sastawyna meýletin girdi dip bayram edip gördük biz. Ha ine o taýyna o ulu ýere atladyk. Ondan soň ýene şu basmaçy meselesine de deýineli açyldy. Onu soňrak gireli ona häzir. Ol neme de hakyky tarihte Türkmenistan diňe söwüşipdir şu Orta Aziýada. Galanlary bir gün 2 gün söwüşip boyuna ýepdir. Ýöne Türkmenistan 4-5 ýyl ondan öňem bar. Ýöne esasy 65-nji ýyldan 81-nji ýyla çenli näçe ýyl bolýar? 15 ýyl. Ondan öňkileri edil ganly däl de, ýöne 4-5 ýyl ganly söwüş bar. Pikir ediňä Göktepe galasyna girýärler 28 000 adam öldürýärler. Çağa aýal diýmän. Erkeklere tak diýerler ýani Ors nemesinde aýsa. Çağa aýal diýmän o gylyçdan geçiripdirler. 28 000 adam. Soň meýletini girmek bolýarmy? 28 000 adam diňe bir söwüşde öldürilen adam. Onuň daşynda da beýlek ýerler hem bar söwüşe. Şu perestroika çenli biz ýa kitaplarda da hem ýerde meýletini giren o gadyetlerini teredik gören Türkmenistany. Orsiýadyň sastawyna meýletini girdik. Indi bu mesele düşünükli. Indi näme geleli? Sapara basmaçy meselesine geleli. Basmaçy o diýip ýene at berýärler-de, ýanky aýdyşyňyz ýaly. Nomenklatura ýa-da ýene bürokrat
Değilşi al basmaçı diye at veriyorlar. Bu nereden geliyor? Bu Osmanlı devletinden bir milletçi nemenin general dip aydalı. Mungbaşı diyeli hatta. Ne olmasın. Enver Paşa deyip biri vardır. Eştendir yani Türkiye'de gezip öğrenler. Enver Paşa'nın şu Orslardan halas etmek o gizliğin kulluğu deyip aytsağım böyle. Edil açaçan del yönü. Şu tayda näme diýerler Türkmenler hem o işin içine sokup garşyk hem Türkler var diýeli Osmanlı devletinden gelen o eskerler var hem Türkmenler var. Şolar gizliğin nemeler alıp barýarlar. Orsa garşy söýüşler alıp barýarlar. Şu söýüşedem o alıp barýanlara basmaçy diýerler. Erwet. Näme garakçy diýilen ýalakrak bir näme ulanýarda. Indi şu taýda ýene bir zat var. Ine basmaçy sözüni Ors tapıp bilmeýär. O kim tapıp berýär şoňa şu sözü? Çavuş tapıp berýär, çavuşlar ine. Başka hiç kimem tapıp beren yok da. Şu zatlar hem Şo demen tagma batılan soň 30 ýyl geçdi azada. Şu basmaçylar beýle basmaçy sizin diýen basmaçylaryňyz däl bolar watançylar diýip şolary ýemesini adyny galdyran oklar da. yok Halkın sapara. beýnine de basmaçy bir erwet zat, söwüş zat, bu ne zat diýilen deme şu adam otur da. Bolmasa Cüneyt Hanyň ne Türkmenistanyna birine yani heykel dikilmeli bolsa ilki birinci şol adama dikilmelidir. Yani Cüneyt Hanyň. Gaýgy Tawaýew bilen Aýtak bu. Ne ilkilen hataryna o statü neme dikmeli bolsa, heykel dikmeli bolsa şolaň atlary bolmaly. O ine şol yankı Enver Paşa diýilenim şonuň ýaly adamlara kömek eden adam, kömege gelen adam. Pikiredim Türk Osmanlı devleti şol wagtlar kıyın ýagdaýda yıkılacak özem o Greklerle urşýa dowamly. Şo döwürlerde hem Ors bilen urşýa bir tarapyndan, Erzurum tarapyndan, soňam şu Ukraina bilen neme tarapyndan, iki tarapyndan hüjüm edýär. İstanbul tarapyndan hem Grekler hüjüm edýär. Şol aralykda da o kömek uğradyp ýetişýär. Pikir edip bilýäňizmi? Oň adam soň basmaçy diýip at goýýarlar. Gelen kömege basmaçy diýen. Yine size o siyasi seyredilecek olsa bolup geçen zatlara şunu ýal seyretmeli. Ors güýçlü däl, ýani Orsun güýjü nereden gelýär? Ýanky çavuşlar, dönükler var. Şolardan gelýär. O ine dönükler neme de ine jurnalist gowzat mıkan diýip bir geçen ýyllarda kän nemesi geçdi. Ýöne aydımçıların Cemal Saparovasy o ýa-da näme o beýleksiniň ady? O Gözel Çağulaýewasy bar bolsa diýmek jurnalistleriň o Akvel Sapary Allah murady bolaýmaly hökman suratda. Şo sistema hyzmat edýän aydımçylygynyň hem şolara hyzmat edýän görnüşi bar, o jurnalistiň hem şolara hyzmat edýän görnüşi bar bolaýmaly. İçinde bolmaly. Daşynda da däl. İçinde bolmaly. Şo taýdan gelýär. Ine şolar da İçinde olsa görünen nokta. İçinde olsa görüp bolar. Görüp bolýar, ýöne görmek üçin hem birazcık näme eýes bolmaly. Kendiler gahryman bolup görünýär da, ondan sen görübem bilen okun. Şolar ýalak nemesi var bular. Ne çavuşun yiyip çıkmadık yeri yoktur. Ödüm her türlü oyunlar edýändir. Ödünü öllü diýip çıkarýandyr. Yani ilkula ödü başka öllü diýip tökmet çıkarýar da. Yani prezident ölüpdir diýip. Soň ödem öllü diýip ol oynam oynap ýör. Şwetlän gazetinde gördüm ben suratly. Yalandan nemetdiler diýip o yani apasaner yani watançy yazjyň nemesine ne tökmet atypdyrlar öllü diýip diýe. Onu atyp görene öýdi. Öz atyp özü aklaýar. Sapara yankı bu akol sapar varam. Öyle çağırıyorlar diye nemediğini hakikaten hem şu videoda özünlüyem bizim radyon işgarlarım tasdiklad bu arada makale çıkaracak diktir.
Onu garaşy bermeli, bakalan çıkaryam ka görelin onu. O radyo işleyenler hem neme Türkmenistan'da meheme olmalı. Radyodakylaram çıkıp aýtsalar, anda Tas- kadar dinle. Indi näme diýýärler? O deme Ukraynalıgy o kemine aşık olup ödüm gatı gow tante diye ödüm yani akıllı. Seyrek tanslardan eken özem. O ödüm deme havuç diye trener yani muallim, tans muallimi. O gördüm men onu. O ödümün 50-60 tane demeler var, rolikleri var. Ödüm milyonlap prosmotorları var. Nerede bir yenen bir zat var indi. O mesela girdiniz, men şu zat aýdaýyn. Eger bir adamın diňe şu şahsiýetine baha berip bilýän olsa, sen siyasi işte ve devlet işinde näme işin var? O Tap hakykatdan aldı hem ne? şu olya çarevi olsa diýende. Olga Çaryn'ın özü ona biri tassyk radyon işgäri sen ol Pentagonun işgäri tassyklasa da adamlarda göz var. O göz ikisinin tapawdyny görüp bilýär. O tassyklady ber kime tassyklatsam. Ana prezidente tassyklady gahrymanyna. Şoňa çykaryp bersin näme dokumentini. Konstitusiýaňa ýaz şonu. Ýöne adamlarda göz var. Görünüp otyra o dälligi. Şol bolan ýagdaýynda da bir adam şahsy durmuşy bilen sen näme işin var? Yani bir adam özüňize azatlykdan aýtýarlar, yani azatlyk, erkinlik, azatlyk bolýan olsa, bir adam gidip pляжda tans edýärmi? Şarap içýärmi? Sen näme işin var? Nireňe girýär oň eden işi? Ya oň haky ýokmu? Bir şarap içmäne, tans etmäne haky ýokmu? Aydın Ya da goşa diňe kan- näme etmelimi ki bu? Bizem edil şolar ýaly diňe yalan informasiýa bilen halkyň aklyny garşdyrmalymy ka? Şomu ka ýa-ni döwlet ýani. Oň ýaly adam iş edip bilmeýär. O 100% belli zat. Döwlet meselesi beýle-de dursun. Kiçik bir iş etjek wagtyňda sen şahsiýetlen işin ýok. İslendi bir işçi işten çıkıp öýüne giden soň hiç bir iş ýeri şoň näme edýän diýip soran ok, näme edýän? Sen ertel işine diýe başga hiç zat otaydy. Bir olaryň şahsiýeti İşte şu zat var yine bize alacımız yok. İşlep bize bir pul veren yok. Grant alamız yok. Şoň üçin işlemeli bolýar. İş dünýäsem näle işleýär? Şo taýdasam iş yerinde de sen wagtyň var. Bir sagada abetde wagt berýärler. Çöregiňi ýeýän, şilimiňi çekip bilýän, ýa-da ýöne bir aýdym eşitip diňläp bilýän, ýa-da tans edip bilýän. Hiç kim goşulan ok şo bir sagat wagtyňa. Sebäbi şol hakyky sen de gowrunda da var. İşe giren wagt. Ama hiç kim sen çilim çektin işten git ya da tans ettin diye ne var? Sebäbi ol adamlar kellesi işleyen adam, aklı var adam, şahsiýet bilen işi yok olan, edilýän iş bilen. Biz sen bolem siýasatçy we döwlet meselesi bolýan. Aydın men bir nämäni aýdaýyn, bu şahsiýete değinýänligi, o akyl bilen baglanyşykly dälmiken? Yani şahsiýete değinmegiň bularyň nemesi var sebäbi. Öňe çykan adamy o maskaralap ortadan aýyrjak bolsaň näme etmeli bolýan? Şahsiýetine değinmeli bolýan. Şahsiýetinde bir hapazat ýok bolsa olaryň nemesi boýunça soň özleri tökmünde oýlap tapmaly bolýarlar. Ine ýa-da olya çary we misalyndaky ýaly. Şahsiýete değinmekleriniň hem esasy sebäbi şol. Başga sebäbi ýok bunuň. Goşa-goşadan göz görteli kanuny wezýärler da soňa jurnalist. Ýok, bunuň inde Taparaga tökmede diýe diýerler. ýok, Bütün halk gördü, maskaraçylyk garam bu zatlar, bütün halk gördü. O hakyky biriniň liçne jelasy, özüniň bir şahsy durmuşy, ol şo aýalyň hiç kime nemesem ýok, o görgülüň habar bar, bamka türkmenden arasynda näme razborka bolup ýören. Ýokdur o. Bilbil ine şu adamlar birleşmäne çağırdylar da 1,5 ýyllap birleşmegi moda etdiler. Ýürek ulanjy boldy birleşmek sözü ýani. Aýdylmaz o söz oňa da ýani. O näme ine şu birleşmegiň maksady näme o taýda? Ýani şahsiýetiň değinmenge maksady ortada bolsa birleşmek. Şol ýalak häsiýetiň bilen, pikiriň bilen o sen näme üçin çağırýan? Birleşmäle çağırýan. Özüňe şu bolşun şu. O içiň şonu alak. Ol sen birleşmäge bir
maksat bilen çağırmalı. Özüm iyi iş edip çağırdınız. O biz yönü sizi katı utanamızsın. O sizin adınızdan tutmadık da. Te şu özünüz cılkınız çıkyança demetmedik. Sebebi sizin köpürcüktüğünüzü. Ögün baştanın biri. O 30 yıl ne işlettiler diyorlar da apadisi. Ne 30 yıl ne şu yani çavuşlar, çevişler, çok kutakkallar ne şunu iş ettiler. Ne şu at dediğin iş var. Adamları tökme atıp onu birleştirip içine de bir nemedip şeyde dargadıp ne şunu iş bilen meşgul olurlar da 30 yıl. 30 yıllar şöyle iki taraf benim kanları aralarında. Ne o ne Türkmenistan'a varanında çıkar oldu. Ve bu da atları iş edip etmek kimin demesine geliyor. Ben ne dedim veren yok misal için. O çavuş birleştirip ayırıştıryançı olmalı. Ondan öň opty bolan soň 3 ýerdek neme dipdir, ol nemesi geçipdir da on aýtdy Halmuradaga. 3 ýerdek geçdi şu nomer diýdi, bu ýerdek bolmady ne diýdi. Şo öňki opitlaryny täzeden ulanjak bolup bu ýerdek öz opitine öz gruppalar düşdi, bary birleşip dargadylar baram. Şo birleşmek bolýarmy, ol birleşdik diýeniň bilen şo bolýarmy. Yani bir ülkeden adamdan atlarını ulanıp nemedip o avdağanlar maskara eden şular. Biz değil avdağan bir sağda bir Türkmen adamsın biz atıp oğul ya. Yani ne şular yani şu tövürü de şu kelte mattakçısı çavuş. Kelte maslahat var diýmiş ha. O yanına şu olan son ben koloyunu duvarım o. Avdağan özüne de aydan. Şular yalağadan tövüründe olup men yanıma koloyuma da gelmiyor. Adamı tutmamın diye. O indi bu taýda biz näme üçin bu gürümlere diýäs? Ne Rus imperializmi diýip çykdyk. Ine şu Rus imperializminin aýdaly türkmenlerine bizim ýagdaýymyzda türkmenlerin arasında nädip iş alyp barýar ine ters işler. Onam türkmenlerin üstülerini alyp barýar. Türkmene garşy diýär. Yani aýtdy o öňe çykan milletçi duýgusy bilen öňe çykan bilimli adamlar ýok diýär diýip buna neme Aytakow şoňa meňzeşe adamlar näme üçin ýok etdiler? Özleri ýetişdirdiler onam başta. Özleri okudyp ýetişdirýärler. Soň görýär milletçilik duýgusy öňe neme dip barýar da. Onu ýok etmeli. Şu milletçilik duýgusy bolmaýany o dönük bolup biljegi alyp galýarlar. Soň olaram ýok bolýar. Yani şol adamlar halka karşı edip bulanýarlar belli bir wagtdan soň şu dönük bolup galan bölek var da. Halka karşı edip ulanmany dowam edip gelýärler ene. Şu zatlaryň hemmejesem Rus imperiýasynyň nemesidir. Miweleri. Miweleri, aýaklary, elleri ene şu çawuşlar. Bular hem neme diýär hem diktaturany goramaly. Esas vezifesi şol da arzan da olar arkaly goramak diktaturany. Şol ýöne bu öňkü metod bularyň hemmejesi ine Yine bu öňkü metoddan değil. Näme üçin Türkmen şkollary Ors şkollarynyň gowşak. Şuna çenin şonalykda. Sonra o Sovet döwründe de hiç kim berip bilen okdy. Şu adam beren oklar. Onun sen çağan okudusun gelýär. O gowşaga dal bermek isleýän. Sen onu mecbur Ors şkolasyna berýän. Ya Sowetli bolsun diýip. Sowetsiz edetin gelýän bolsa Türkmen şkolasyna berýär. Mesele şonalykdyr. Indi Ors şkolasyna berýän soň sen o taýda kelläň näýle güýlänni çağalyňdyr. Gözüňe getirip görýän. Sen Orsdan meter Ors bolýan. Ne bilim şu wagt köp türkmenler Orsdan meter ýa-ni Orsçudur. bolmaly bolýar, kabul etmeýär ýoksa. O diýen demesi beýnisinde otur. O beýlek nemeni göreni o da. Yani Türkmençiligi göreni o. Taryhden bilen o. Dilem şol okanna da yeni de şol informasyonu sırdan içinde. Onun postsovet
Nemet diyetler, sindromu diyetler. Şu sindromda çıkıp bilen oklar. Şu adı içinde. Daşarı yurtta okuanlarına da şunlar alakta. Biz de köpsünü gördük yani. Hem mecetinde şu nemer gelip durundur. Yine o neyem için diyilen okta 70 yıl. Neyem için Türkmen mektebi, Ors mektebinden kovuşak. Bilere ediliyen de. O tersin edip oluyor ya. Ettiler, eğen milletçi adamdığı görünüyor da. Şu yok kork gitmeli, şunun için o korkusundan etmeyeler de. Hem de adam nemetinde büyüğünde oturdulandır. Şu zatlara katı dikkat, yani üns vermelidir. Yani millet yönü, yani takriyerden millet bolup bilenlerler. Tek mektebimde de yani şu tayda çürü diyelim. Sonku nemede Sovet nemetinden son 30 yıl Türkmenin yani bilim sistemini önküsünden önde çökürdüler de. O iki tane Samsung'un suratını koyup şuna çokunmalı. Bira çöptüğü. 100% Kıban nemelerini sen var spravkalarını. Ne iyileşler şon dokumentlerin internette koyuluyor da. Şoron neme suratı var olsa niyadın ecedi kimdiğini nemediğini. Kagaban materyallarından öyle. Ors bir yatan yerleri yaktı olsun. Ölen adama nimetmeler olayım. Şunlarla nemesi var da. Bu da bir çöptüğü. Yani çöptüğü olmasa halk bilen şuraya oyun edilir. Mümkün değil bu zatlar. O yankı ullukan ılım ya bilim gerek gele. Men tarihçam değil, o dilçem değil, o siyasetçam değil. Ben bir iş adam, ekonomist. Yani men öğrenip olsam bulur neyim çünkü devletin başında. Yani boyun vakmalı koydular mutay. Neyim çünkü bari yalnız bu zatlar bilmeyen orada. Onun cevap kesili olmalı. Her kadamasının, her bölümün alanlarına da yani yemeğe yetmeyen olsa varsa gelmeli. Antedin bir yemeğe oğurgan yok mu? Türkmenin oğurganın beynisi bilen kopartırlar da. O hayır tarafı yemişet plastilin alak yemişet durum neme oldu da olur. Eyletini teyreden okurum. Çay başının nemesi kururumu. Onun ağrık geçen o. Yani göz yetimleri göz hoğullarından ağrık çıkan ok da. Devletin başına atıyor. Yürüyte getiriyorlar da şön yalak. O. Gerek de olara. Niyazi fiyalı. Onun hem nemesini çıkarır sapara. Bilyenler aydan oku. O bizim teze öğrendik o zatları çıkarıp. Giyinçlerini düşündürüp görkezeriz. Aslında kim? Nereden geliyor? Bu giden tayfadır bu çavuşlar, çevişler. Bir tayfa değildir. Katı kalındır. Yani Türkmenin intelektüel nemetinden şu nemet tayfa kalındır. Üstün çıkanım şunu. Ya bu temalar ağır tema elbette bunu. Öyle burada hattan başlamalı. Şloriyalak deme başlangıç olsun. Duru var bu zatlara da düşünsünler. Sapara bir zat öğrenenden sonra ikinci zatın hava ne edip ne için diyen sonra çıkıyor da şu zatlar reçelli öğrenilmedik yine biz bilemiz yok yani hakikaten bu tarihin şunun yalak derecede liğine. Hatta o 30 yıldan ön tarih var mı yok mu şunun kızıklanmaz yağlı ediptirler de. Şu zatı yine neme vardır Türkiye'ye gelenlerde vardı esasen o hem şön yağlıdaydı yine Türkler biz o taydan geldik deyip başlaya da gurruna başlanmakta. Bizim o Türkmenistan'dan geldik, Orta Asya'dan geldik deyip başlaya yani şu taydan o fikirlenip başlaya son adam. Bunlar ne edip geldi? Hakikaten hem gelen olmalı diller hem katı menzeye o atasözleri, deyip desurları, ovalar yine menzeye de gittikçe Kemiğine ben şunu öğrenmek için 6 aylık maşinlik
Türkiye'nin ähli köy oğullarını gelip çıktığında. Toros ağlarına çendi. O yankı yörüklüğün öylerine bir hepte yatanımım var. O iki hepte yatanımım var. Şolu bilen hem yerde gördüm, seyredip gördüm. Yankı oturuş duruşu, yiyinişi çıkışı hem de adı dengleş yönü lıvatları ütköşüre. Ağlan da köp da yani şu bizim oğudu nemeden görüyen nemelerimiz. Yani şu da atları nemeden sonra bulon nemelerini öğrenip başladım da. Onun şu yani Türkiye'nin içinde de yok Türkmen sözü kendi uğranlar yoktu. 94 yıl için. Olara yörük deyip nemediklerler o da köyün çayalak yani şu at bizim basmaç değişim diyalak ekenine. Onun yani Marmaris'in belediyesi vardı. Yörük ekenine. Şu yörük diye nokta. Şimdi yörük demesinden utanıyan olsam dedim. Yani Türklüğümden biz şüphe diye sonra vurdum geçti aramızda. Yani bunlar yani Türkmen demeli utanıyan ekenlerdi. Çekiniyen eken utanmasalarım kendi yani deme yerine o eken. O gen yani şu dağlar şu adam geç vakit görür ne Türkmenler şolar yörük oldu Türkmenler. Özüm arasında Türkmen. O arasında Türkmen demek yörük. Karışmadık ama hiç neme padişahlığa, bilime, alıma karışmadıkları yörük geç vakit görün demeden biz bizim. Hem de atlı bilim yengendi. Bana öyümü var ne yalak var ya. O katı mengzeye yine şu meh diyen söze çelli mengzeye de meh diyorlar o. Al deyip veren oklar da meh diyorlar. O ne diyelim? Şonun yal nemeleri var. Şol aytjak bolşum sapara şu zatlar son Türkmenin kellesinde can kakıp başlaya da. Hakikattan hem ne edip bolya şunça o kilometre var aramızda. Yine bir zat soňam yine yöreýte bir neme ediýärler de Türkiýe gittim diye yine Türkiýe'ye gittim. O Türk bir milletin adı hükmünde ulanýar. O yerin adı Türkiýe. Türkiýe gittim, Türk geldi yine bir zat. O Türkiýe'den Türk diýerler, Türkiýe'de Türk diýerler. O yöreýte edýän bolmaly. Şu zatları doğru ulanmalı. Ne bu yankı geografiyanı bölüştürüyorlar ya yurtları. Ne Türkmen Sakra vardır. İran aknemi. Şu Türkmen Sakra'dan onun burada ileri demekten o Türkiye'nin demesine boruyu da dağdan geçip barı vermediler. Ne şu kefiyeler yol kefiliye de. Onun katına u kefiliye. O da bir köy diri olanda yitki diye de hemen. O sen biz Türkiye'nin bağdığını o kartada nemede eşledik de o taydı. Bir de yakın milletin bağdığını yani şu perestroika için bilemdok. Yani blog edip görün demeleri şol yani yapıklık tiyatratı yani şu Türkmenistan'da 90 yıldan hem meyerik yapıldı. Yani şu tiyatratı devam. O bir taraflık yine şunun siyaset forması da. Ya bu deme fatatlarını her türlü edip demet bilyeler bunlar. Demesi yok böyle neticede yurdun yapıp şu adam internetten yapıp ne bu interneti halka yapmak ul cinayet. Yurdumu 50-60 yıl belki 100 yıl iyi dedin yani. Bu göz örtülü. İnternet yok mu? Sen yurdun yok. İktisadiyetin yok. Hiç sadece yok demek de. Şuradaki dengdir alamatın kaptalına her kaptalına akıda şu. Şu nem için ne diyorlar? Torak görgüydü. O halk cahili almalı. Yine de yankı milletçilik nemesine gelirse para. Şu at halkımız yerli yerden bu nem için bizim çağalamaz münasipten bu zatlara da tip yankı talep eden nokta. Olam yankı bir milletçilik ruhu diyen yok şu çağası yani dünya yüzünden çağalar başka bir
dünyada mirde yaşap ýörler, bizimkiler näme üçin ýyda galmaly diýip ýanky näme talap edip bilen oklar, millet olup bilen oklar, agzyn biriktirip bilen oklar, hakykatdan hem. Biram aýtjak bolýanym, şu türkmenlerde iki tane erwet häsiýet da men pikirimçe. Ýanky oňa birinjisi ýalňyşyny boýnuna almazlyk. İkincisi ýalňyşyna düşünüp ötünç soramany gaty kyn görýän millet. Şu biziň halkymyz näçe wagt bäri birinji gezek men ekranda şu halmara daga bilen sizi gördüm-de halkyň öňüne çykyp şu biziň neslimiziň ýalňyşlygy inni biz şunu düzeltmeli. Şunyal şeydik çykdyňyz, on gaty şo edem hereketiňiz bir hil adamlary şo hereket oýanurdym ka diýen men bilen mokdoly ýöne maňa täsir eden zat. Bunyaly adamlaram bar eken o. Bunyaly hakykatdan hem halk üçin bir zat etjek bolýan adamlar bar eken, ýalňyşyny boýnuna alyp bilýän adamlar bar eken diýip şonýaly nemeler bir hili nemet ýa-da näme diýle özüne çekýär şo zatlar. Häzirde gözüňizde getirip görüň şo döwürler siz çykaňyzda. Beýlekler hem çekip boýnuna alyp, onsoň ýanky hatta çawşam çekip hawa güne bize de şunýaly ýalňyş ýollar ýöretdiler diýip şu eden ýalňyşyny boýnuna alyp çykan bolsa çavuş bıçaka awraýly adam mok giderdi. Indi düzeltmeli şunu ine maňa şu işi etdirdiler diýip halkdan ötünç soran bolsa şo wagt çykyp ýöne onu et bilýän adam nähiliýdi. Ýok da şol türkmenlerde gedemlik wa erwet. Şo gedemligini aýyrmaly. Vatandaşlarımızdan doğru düşünmeli, şu zatlar çynnaka ýapyşmalylar. Şonu aýtjak boldum, şo ýanky menmenlik bilen gedemlik we ýalňyşyny boýnuna alyp bilen oklar, ötünç sorap bilen oklar. Elementarny şu wagt suud etdi-de öyle çarewna şo ýanky çawuşyň nemesini bolan. Şol çykyp bagyşla diýip bilýänler göz görtelede töhmet atdy bütün halkyň türkmenliň öňüne. Näme üçin? Diýjek gälýärdi, aňarsynaň diýmezliginiň nemesi var, nähil menmenligi ýatyr içinde. Edil şonuň ýaly beýleki adamlarda da şoň ýalda biz şo häsiýetimizi goýup bilsek, ýanky menmenligi, gedemligi goýup dogry ýola düşüp nähili iş etdirenem bolsalar da gorkmalylar. Aslında şonu ine maňa etdirdiler, şol işi diýip aýdypsa adamlar o iş etdiren adamlar nira näme iş etýänini mysal üçin eden adam bilýär da on kömek diýip bilýär gelecekde. Ýöne şonu edip bilýän adamlar köpelmeli men pikirimçe. Bilbil men şu mesele barada öz bir teoriyam aýdaýyn. Näme üçin ötünç soralanok, ýalňyşyny boýnuna alanok diýen. Ýalňyşyny boýnuna almak ýa-da ýalňyşmak erwet zat däl, ýalňyş bilýär hem adamam ýalňyş, hem senem ýalňyş. Hemme kişi ýalňyş ýa aýdym. Biz hem ýalňyş ýanlar, siz hem ýalňyş ýansyňyz, hemme kişi ýalňyş ýa. Men şoň üçin aýtdym, gaýta boýnuna almak garym şoň ödük, näme mertlik, ondan ötünç soramak bir adamyň göwnüne desen, ana olam näme iň owadan hereket mi ka diýenler. Ahlak nemelerine girýär bu zatlar bilbil. Men aýdyp bolayyn. Ýalňyşyňa indi sen aýdan zatlaryň dogry ýöne men şu zat düşündirjek bolýan. O taýda şert bar. Şert me ýanky daş döwerek diýin. Ya-da waka, näme waka bar. Ýalňyşyňa boýnuna almak ine maşyn sürýän, maşyn sürmek bir işdir, işlikdir. Hakykatdyr. Ya-da bir iş etmek, önüm öndürmek hakykatdyr. Sen o taýda ýalňyşsaň, birinji nowat şonu özüň boýnuna alyrsyň. Hiç kim bilmän, bir özüň bilseň hem şonu boýnuna alýan, soňra özüň şonu düzeltýän ýalňyşyňy. Ötünç soramagyna men o taýyny bilemek, ya-da men düşünemek o zada. Ýöne boýnuna almasy şonuň iş edilen wagty bolýar. Ýöne senine oyun oýnaýan, oyunda ýalňyşsaň şonu boýnuna alma peýdasy ýok. Ol ine kışda oýnaýan bolsaň ine men ýalňyşdymy izin alaýyn diýip bilmeýän. Yine bulan edýän adam oyun oýnaýarlar. Diktatura da bir oyun olan üçin we sistema tutuş önüm öndürilen yeri ýok. Bilim dünýäsi bolsun,
iktisadiyeti olsun, siyaseti olsun hiç kili önüme öndürülmeye. Oyun oynalıyor. Oyunda yanlışında hiç kim yanlışını boyun almaya gaytim şu yanlışı yapacak olyandırlar. Hakikatte Öyle hakiki de durmuşta hocam, ol näme sereden wagtyň sen hakiki durmuş ýalak seretýän. Yani ol işler hemmesem oyundan ibaret. 30 ýyldan bäri oyunun içinde olan üçin eýem adamlar şoňa öwrenişe, şoň üçin oyunda sen ýalňyşyňa ötünç soramak ýa-da oyunda ýalňyşyňy düzeltmek diýen bir zat ýokdur. Ol hakykatda var iş dünýäsinde. Men şoňa ýalyrak görýän onu. doğrudur. Yani men diýjek bolýam şunça adam şunça halkymyz var. Nujel çykyp şoňa öz watanymyz üçin öňe çykyp näme edip biljekler. Nujel şol adamlar aýdyp näme edip bilen oklarda ne bir-birinden çekinşip ýa gedemli edotýarlar ýa-da bir-birinden çekinşip otýarlar. Düzeltmelmi ne düzelteli. Näme gorkar näme derýaly. Bilbil olur sen şu aýdýanyň tam tersini aýdýarlar da. O iktanak o ýaşyl otýur, şolar öz memesini o yani Siyasetini yürüdü. öz siýasatyny ýöredýärler, o şolar yani öz egalaryny neme diýerler, o halka birleşen ok diýerler. Yani sen eşitdiň ýani birleşeli, näme şu halka birleşen ok diýer. O halkmyşyn o bizim yani iktanak ýaşylmyş o biz halk dämiş. Yo olma şiirim adamdan halk olup bilmedi. Yo Halk şimdi var, şunun yediyen hakikat rahatların var. hemmecesi bilbil yediyen rahatların hemmecesi 180 gradus ya ağırlarına çıkan rahat vardır. Ak değilse karadır, kara değilse aktır. Şol yalak metit bilen işlerler. Yüzlerim edil padoş yalaktır. O yani sen adamın vurun diye. Bunlar o da atlardan çıkan. Bunları yankı gördü düdürlenmese Garbatov Magirus Prize diye. Şol yalak nemesi var. 64 yaşında bunu kim düzeltsin? O düzelecek manası var mı? Düdürünüm gerek geldi. Yani ötüncüm gerek geldi. Bir de onun ötüncünüm ne diyorum da. O yani eyle kıyıp yalan yaşar ötünç soğuran oluyor ya. Doğru da atlayıp oluyor. Bunun o ötünçlerim öğüdlerini bendeş. O hem de kişinin öğüdleri Rusyalar da. Yani öğüdleri yalak duruyor diye adamdan. Şoları yalak bulmalı. Yani fikir edişem şoları yalak bulmalı. Yok. Onu yine vatandaşlar şol özlerine osmak, narsisizm diýip bir näme vardır şonu araşdyryp görüň nämedigini. Kän wagtyňyzy almaz, bir ýarym sagatda doldy düşünärsiniz şol zadyň nämedigini. We soňam seredip görüň kim daş döwrüňizde näme diýen bolsa, köp zat öwrenersiniz şu nämede. Temadan hem kän uzaklaşmaly. Bizine Türkmenistan'ın tarihi vatandaşlar, tarih hakkında men yekece edip bilecek zadım var. Men özüm tarihçi del yöne tarih okap öğrenip olmaya. Tarih öğrenmek başka zatlarda o kıyın iştir. Yine tarih kitaplardan öğrenmeli diyes. Yani kitapların sen kitaba inanyanmış ol tarih kitaba yazılan kitaba. Yani şu meselesi vardır tarih. Yani tarih temasında. O dövür tarihinde bizim şol dövür aýdaly bir kitapxana olan olsa, şol kitapxanalar hem gor olup günümüze çegelen olsa, miras olup, onda biz hiç hili özümüzü yani tarih meselesinde önemli duyup bilerdik. Yani şu gün haýsy çeşme seretseňem käbir üýtköşük bir-birine meňzen ok çeşmeler. O gat kyn zat. Onuň üçin kitap okap men tarihi bilýän diýip bolan ok. Men hem şoň üçin aýtkan tarih bilemek okap öwrenilýän olsa men ansat zat okamak kyn däl, gözülerini dilýän zat. İkinciden yine tarihe iyi çıkmak diyen bir zat vardır. Yine tarih diyecek. Tarihte ünserip görseniz yani köp yerde yazılan nämeler vardır ve saklanıp kalan şu günümüze gelen ondan 1000 yıl önkü ya da ondan öňrek yazgılar yeneler gorolyandır. Ve uruş wagtynda da bir imperiya beýlek imperiya ya da imperiya olmasa da yankı kiçirek karoluklar diýen arasında uruş olanda da kitapxanalar ele geçirilýändir, kitapxanalar ýakylýandyr, muzeýler ele geçirýän muzeýler ýakylýandyr. Hem için edilýär olar.
nahar geçirme üçün yakan oklar ya da ısınma üçün yakan oklar onu. Sebebi şol tarih, muzey, kitapxana şol milletin aklı, milletin ağıdır şol. Ne şonu yok etsen o millet näme etjegini bilip bilme, ertiğini görüp bilmeýär. Ne şoň üçin ýakylýar. Gorulanda da edil şoň ýaly iň köp gorulýan ýer şu kitapxanalar. Bu men aýdýan zadym medeniýet dören soň, medeniýetden öňkü däl şol medeniýetler döräp başlandan soň kitapxana we muzeýler iň uly gorulýan ýerler bolýar. Iň köp gorulýan ýerler bolýar uruş wagtynda. Indi Türkmenistanda haýsy muzeýi mysal getirip bilersiňiz? Ine şo taýda ne şu zatlary öwrenip bolýar ýa-da haýsy kitapxanany mysal getirip bilýärsiz? 500 ýyldan bäri halka hyzmat edýän, millete hyzmat edýän diýen kitapxanamyz barmy? 500 ýyly geçdik, 30 ýyldan bäri ýine hyzmat edýän diýen kitapxanamyz barmy? Yani aňyň olmasa sen millet bir şahsiýet ýaly pikir etmän. Yani köp problemalarymyz hem şo taýdan gelýär. Ýani miras dağılan zatlar şol. Birleşen Sovet Sosyalistik Respublikalar, yine birleşen gözünün etin adında var şu taýda birleşen diýip näme etdiler? 70 ýylda ýok boldy birleşen olup. Şu gün hem şu birleşmek meselesinde. Soňam yine mirasymyzam näme bir sistema ve o sistemada hiç bir prezident şu gün eçenle pensiya çıkan däldir, hiç bir ministrem pensiya çıkan däldir. Direm galan oğlar pensiya çıkmasa da bolýar, ölýänçe işleýärlermi? Hawa, ölýänçe işlän oklar öldürülüp işten aýrylýar. Ve bundan sonra şol sistema dowam eder. Sistemanyň fundamenti şol. Türkmenistanda şu günkü sistemanyň fundamenti. Sen näle akylly bol, samsyk bol, güýçlü bol, güýçsiz bol, o zatlar ki istat sistemanyň işleýiş şekli, seni işleýän soňundan hem sen öläýmeli. Türme basılı böyle başka zat edip böyle atılı böyle infarkt değilsin, koronadan öldü diýene bahanalar bolup biler. Ýöne netije sen ölýän, pensiya çıkan ok sen. Pensiya çıkıp şol atıklan bilen, atla avrayla adam görmüşünde yaşap bilen ok. Yoksa biz hem isleýäs. Pensiya çıkan, yine prezidentimiz, yine birinci prezident pensiya çıktı, yine şun ýaly ýerde ýaşaýar. Käwagt telewizora çykýar, programmalara gatnaşýar diýmek erwet zat däl ol. Ýöne şol zat ýok, bolmazam şu sistema dowam etse. Indi Evet. birleşmek meselesinde menen bir zat aýdaýyn. Bize ayrılacak bolýar. Yani birleşip bolan o ýene şoň üçin Milli Halas Ediş Komitetiniň aşagynda bir näçe guramalar bardyr, aýry-aýrydyr olar. Olary birleşdirip işledip bolan ok. Beýleki dilde aýdanda da fizikada mysal üçin atomy birleşdirdi diýip Nobel alan adam ýokdur. Yani aýry diýip şoňa Nobel olmasa da ýanky makalalarda hem merde atomy böldü diýip bir näme çıkandır dünýäde ve täzelik dörendir. Şondan soň ýanky kuantum mekanizmleri ýenileri has güýçlenip başlaýar. Sereden birleştirdi diýip bir näme ýok. Birleştiriversen hiç kimge iş ýok. Birleşdirip bilýän atom birleşdirmek näme zat däl, tebii zat ol. Ýöne aýyrdy diýip gaty uly ädim ilmde da aýyrmak, birleşmek diýmek zat men ona erwet zat diýemek menem ýanky karşı tarapdaky pol bilen diýen birleşmek bu zat. Ýöne iş dünýäsi oňýaly bir zat däl. Hakykat oňýaly bir zat däl watandaşlar. Gowy sözmü, gowy söz hawa. Hatta birleşmek diýsen ýene bir maşgala bardyr, öýlenýär, iki sany oğlun öýlenende näme bolýar? Sen şolary aýry-aýry ýere göçürmeli bolýan, ýogsa şo taýda problema çykýar. Ýöne aýry-aýry ýere göçürýän bolýan şolar agzybir bolýar. Birleşmek agzybirlik diýmek däldir. Agzybirlik hem aslında dogry bir zat däl. Men üçin yani diktaturadan üýtgeşik ýeri ýok. Demokratiýa garşy bir zat agzybirlik. Hawa, ýa-da kommunizm bilen näme ýeri ýok agzybirlik. Ne şoň üçin sözlere üns beren ol pikir etmeň bizim türkmen dilimiz ýanky garyp dil ýene dil däl. Türkmen diliniň eýesi biz türkmenler bolup durýar şu günkü gün we biz näle bolsak dilimiz hem şoň ýaly bolýandyr. Dogry olansaň gowy dil bolar, erwet olansaň erwet dil bolar. Onu hiç kim günäkärlemek gerekler bizden başga bolýar, öňküler ýalňyşdyr diýerler. Olan ýalňyş üçin menem ýalňyşmalymy? Yani şoň ýaly sorag çykýardy. Ýalňyşan olsa ýalňyşsyn, ýalňyş bilerler, erwet iş edip bilerler. Ýöne şoň ýükünü biz çekäýmeli, sebäbi miras gäri biz şolaň miras düşer. Näme edilen olsa da tapawdy ýok. Eme aydın yani uşulunlu batvalanlarına tarihi yemeleri yok ediliyor deyip demettin de. Yine İran'ın İsfahan demesinde şehrinde
Selçuklu'nun payitahtıdır. Bir wagtlar şeýle bolýardy. Ren Aa, şu tayada yerleşipdir, Gysgabatlyk bolsa da. o indi nemede İsfahan'la Nizam-ı Mülk'ün nemesi var da guru var. Şoň nemesini seyredip görüm. Şol ýa-ni agdan neme agaç kakkylan seyredilmeýän neme ýa-ni hiç nemediler nokta. Şoňa Türkmen sahip çykmadylar. İyi çykmady. Yani Selçuklu demek Türkmenin nemesidir. Naybaşı, başı. Yani şu tarihin emeleri şu İran'dadır. İran'a o yani siyasetin emeleri demedip iyiye çıkanlardır. Yok ediyormuş, yuvoş. Yok ediyor, yuvoş. Köne o Selçuklu'nun paytahtı olan yerlerde Rey var. Yine Tehran, hazırki Tehran şehrine yakın Rey var. Şu tayda Selçuklu padişahlarının nemelerine çeli var. Mazarlıklarına çeli var. O zatlara yine iyiye çıkılmıyor. Yok olup gitmeyin isliyor. Hatta yine Nizam-ül Mülk Selçuklu'nun veziri, yani aslı onun İranlı da. Şonda da o Selçuklu'a hizmet eden için İranlılar iyiye çıkayan değildir. O bizden ol. Bu saatten sonra bizden diyen yağlı da. Selçuklu olup öldü o. Ona da o bize iyiye çıkmalı. Yani biz özümüze iyiye çıkıp bilemiz yok diyen yağlı. Nemen içinde. Vardır Selçuklu demeden nemedileri. O tayda da iyiye çıkılayan değildir. Yok çıkılmıyor. Biz çıkmasak olur çıkmalı değil de olur için hov. Selçuklu'nun nemesi tazeden yaşasa gatılı neme de yine orsam o Türkmenden korkayan olsa yoksa ama iyi az o sanı oyunca az halk şu taylarda Türkmen ekende. Bu Türkmenler gatı hoplu buları bir ara getirmeli değil yani ekenlerde. Şu Göktepe sögüşünden sonra ya 4-5 yıllap gatıken o yitki veripdir maskara ol yani ekenler dünyanın önünde. Son yankı aydan nemesi var. Sonra not düşüp gideyim ben. Ağzı verirlik neme birleşmek sözleri yine aslında hakikatte bir yer alayan sözler değil diyor yine. Yine bir taraftan hem tesirli de. Ne için tesirli yine şu sonra o demetmeli de. Bu zatlar o duygusal diye duyguğa yetiyen sözler bolonu üçün tesirli oluyor. Duygam elmide ama adam yanlıştırayandır. Duygu. Elmide ama yanlıştırıyor. Şunu bilmeli. Bu zatları ne edip yenersin ya köprek okumaktan geçiyor bu zatların yolu da en azından o köp okuyanları dinlemek bilenem kıyıska yoluyla nemet bilirsin yani okumaktır bu zat. Şun yağlı şoları aydıp geçeyim dedim. 2 saate doğru geliyor Safar ağa. Ya gutorayla. Ruhsat verseniz o yuvoş gutorsam öyle bilbil aytacak zatın var olsa aydın senin koşacak zatın var olsa. Ben aytacak zadım vatandaşlarımıza şu analiz etmeni uğranın aydılan zatlara sırada unanman nerlanim. Şu adamı koyvermediler, analiz edin. Şu adam ne için deydi, ne için ayttı, ne için şu hakikat şeyler mi değil mi? Hükman bu nemelerde, temalarda değil, durmuşunuzda da şunu edip bilseniz, kovalar diyecek olan. Sağ olun. Dinleyinize. Ya sağ olun, sağlıkta görüşelim gilleşler. Bize de Bülbül Aydın temine sağ ol. Dorayalak temaları kaldırıp durun. Bu demesi başlangıcıdır. Bu zatlan yani şu soru olan hiçbirine spesialik değil. Bu yürüytü spesialiklerim adına şolarım koşuluşup bu zatları bir de koşuluşması hükman değildir. Yani öldürür kanal açmam nemet bilendir. Akıllı bilgini paylaşmak sizi paylaştırandır. O cemiyeti paylaştırandır. Bazı cemiyetin çileyeni olsan senin baysın. Onun için paylaşmanı Türkmen öğrenmelidir. Bu da yitip giden deyaplarının biridir. Türkmen
ömür paylaşıp gelýändir goňşusy bilen iň soňky çöregini paylaşyp ýen bir millet bolmaly diýip desturlamy şolar ýalakdyr. Biz onu bilgiňizi paylaşmada neme diýäňiz? O bilgi paylaşylanyna sen garyplaşýan näersiň, gaýtan sen paylaşýansyň. O bilgiň nemesi has berkiýändir, giňýändir. O sen özüň bilgiň artdyrýansyň. Paylaşanyň bilen garyplaşylýan näerdir? Ne sosyal medyada seyredip görüm. Şulan hemme jetip paylaşmaň üstüne köpelýändir. O paylaşım diýip eýem terminologiýa bolup girip de. O avatarlaryň içinde bar paylaşım diýen. Paylaşma diýilen zat şulary dünýede iň uly firmalar etdi de. Google, Facebook, YouTube. Türkmenistanyňdan ýa-ni bilmesi Jirosi 3-4 destekenne, belki de 5-10 destekenne. Ben paylaşılyan neme şu bilgiini paylaşın, bilgiini paylaşın, paylaşmanı öğrenin, goğuz attı. Hawa, sağ olun Sapar ağa. Bu zatlar näme üçin aýdýas? Ýene täze Türkmenistanyň düýünü tutmak üçin aýdýas. Ýene buna açyk ýöregide. Hawa bir näme maksada gönüktirilen çıkışlardır bu zatların hemmejesi. Onu biz gizläbem duramyz. Bizim maksadımız var täze Türkmenistany gurmak we täze Türkmenistany bizim gurmagymyza karşı çıkıp biljek her türlü näme herekete we gerekli yerinde şahıslara da karşı taýýarlyklarymyzdır bularyň hemmejesi. Bolýar onda bugünlükçe. Sağ olun, sağlıklı görüşelim. Sağ olun. Sağ olun vatandaşlar, Sapar hakimine belbel. Size de Tanrı alkasın. Sapar ağa kemine aydın. Sağ olun vatandaşlar.